Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman doğumuz şeyle soraptır. Orsetde okuyanlığını ve ol yerde bir cemaatın bardığını ve ol cemaatı Türkmen oğlanların gidiyenliğini ve rabıta deyip bir zat ediyenliğini aydiya. Ve sorağına şol rabıta diýilýän zat näme? İslamda barmy deyip soraya. Musulman doganlar bu möhüm sorak. Sebäbi käbir sözde ahun molla pirler halkymyzyň içinde ýalňyş zatlary ýaýra diýerler. Ve käbir insanlaryň din barada bisawatlygynyň, dogryny, egriňi bir-birinden aýryp bilmeýişinden peýdalanyp halkymyzyň içine şoňa meňzeş ýalňyş ýörelgeler ýaýradyp ýörler. Türkmenistanda da bar şu zatlary ýaýra diýenler. Şonuň üçin bir möhüm sorak. Elimizden geldigiçe bu rabıta diýilýän zadyň nämedigini düşündirmäge çalşalyň. Hawa musulman doganlar rabıta diýip edilýän hereket sopi bidgatçylaryň edýän bidgat amalydyr. İslam bilen hiç il baglanşygy ýok. Kur'an'da, sünnette, sahabelarda hiç yok amal düýbünden. Delilem yok. Ve rabıta diýilýän amal musulman doganlar bidgattyr we şirktir. Näme üçin bidgat we näme üçin şirk diýäs? Onu dersiň dowamynda açyklap bereriz. Ve ýanky diýişim ýaly halkymyzyň içinde özüne sofi, tarikatçy, nakşibendi diýip ýören kişiler we bidgatçy ahunlar we bidgatçy mollalar we bidgatçy pirler we şolaryň edýän işidir. Şu rabıta diýilýän zat şolar edýär. Hususan nakşibendi tarikaty edýär şu işi. Şu nakşibendi tarikatyna girsen edilmeli bir näçe ýörelgeleri bar. Ütköşük sünnetde bolmaýan zikirleri bar, hatmy hajaganlary bar. Ve rabıtalar bar. Şu rabıta da şolardan biri. Şu nakşibendi tarikatyna girsen, şolong cemaatine, şolong toporuna goşulsaň edilmeli amallaň, ýol ýörelgeleň biri mene şu rabıta diýilýän zat. Ki ýanky diýişim ýaly Kur'an we sünnetde İslamda ýok, hiç il asly esasy bolmaýan zat. Bidgatçy sopularyň gowurýan alimleri we Siriyeli şol adam hem şu rabıta diýilýän zat inkar edipdir. We küfür diýip aýdypdyr. Onu hem dersiň dowamynda ol kişiniň kimdigini we näme diýendigini öz kitabyndan okap bereriz. Elbetde musulman doganlar käbir tarikatçy bidgatçylar tarikata giren soň edilmeli käbir zatlary halka gün aýtmaýarlar. Şol pire gol bermeli diýip ýörenler bar. Türkden baran bir topar bar, Türkmen sahradan baran bir topar bar. Olaň öz okadan ahunlar bar, bidgatçy ahunlary üns berseňiz ýa-da eşden bolsaňyz halk içinde näme diýerler? Pire gol bermeli. Şolaň ýaýra diýen zat şu rabıta. We olar şu pire gol berip tarikata giren soň edilmeli zatlary halka gün aýtmaýarlar. Beter gizleýärler käbirleri. Sebäbi musulman doganlar gün aýtsalar halk kabul etmez, inkar ederler diýip aýtmaýarlar. We bu gizlemeklerini hem näme diýip aklaýarlar? Tarikaty degişli käbir ilimler her kimiň ýanyna aýdylmaýar diýerler. Şonuň üçin olaryň käbirinden bu barada eşitip bilersiňiz, käbirinden eşitmän bilersiňiz. Habaryňyz bolsun. Şu käbirler ýürüýte gizleýär. Indi görel musulman doganlar bidgatçylara görä rabıta näme? Bidgatçylaryň özüni gurulasaň rabıta näme diýsen musulman doganlar
iki hil jogap berýärler. Doly öz rabıta diýen zatlaryny bilmeýän, tanamayan, düşünmeýän adamlara bir hil jogap berýärler. Onuň öz dinleyen adamlarından öwrenip kitaplarından okap nämedigini bilenden soň başgasy jogap berýärler. Dolu bilmeýän adamlara berýän jogaplary şul dini dolu düşünmeýän, rabıtaň nämedigini bilmeýän adamlara diýen zatlary şul. Rabıta zikir diýär. Ve Allah Teala'nın weli kullaryny ýatlamak diýär. Gidip sorasaň şumal, ey plan bidgatçy bu rabıta diýen zadyň näme diýsen, şol Nakşibendi diýip görenlere rabıta zikir diýär. Yani Allah Teala'ny ýatlamak diýär. Ve Allah Teala'nın weli kullaryny ýatlamak diýär. Kelläňde pikir etmek, Allah Teala'nın weli kullaryny dürüst insanlar, salih insanlaryň pikirini etmek diýip düşündirýär. Ýa-da näme goşýar? Näme sen ýa dünýäwi zatlaryň pikirini etmeýänmi diýär. Biri diýär öýüň pikirini diýär, biri arabaň pikirini diýär, ulagyň pikirini diýär. Yine bir ayalgyň haram zatlaryna çende pikirini edip ýör diýär. Bizem näme? Allah Teala'nın gowurýan insanlarynyň, welileriň, pirleriň pikirini diýärse, bunda näme erbet zat bar diýip bir sada ýöneköy diňe bir pirin pikirini etmek ýalag edip bilmeýän adamlar şey edip düşünürýärler. Emma musulman doganlar öz kitaplaryndan häzir okap berjek. Rabıta diýen zatlary zikir däl. We diňe bir weli adamyň ýa-da pirin pikirini etmekden ibaret däl. Bu yalan gurrun. Sada adamlar adaşdyrmak üçin düşünürýän düşünürşleri. Indi gelin görelim musulman doganlar bu bidgatçy soplaryň rabıta diýen zatlarynyň nämedigini öz bidgatçy pirleriniň kitabyndan göreli. Öz bidgatçy pirleriniň kitabyndan göreli. Bu bidgatçy pirleri Türkiýede bir ýakyn bir ýyllykda ýalňyşmasam aradan çykdy. Şonuň öz soplary üçin, okuwçylar üçin ýazan kitaby bar. Irşadul Muridin diýilýär. Bu kişini Ullahan Pir diýip biziň halkymyzyň içinde öwüp ýörenler bar. Şolaň jemaatynda okap edip halkymyzyň içinde şol adamy öwýärler. Ullahan alim, ay Ullahan weli bir zat diýip. Yani çiğşirilen şahsiyet, bidgatçı adam, bidgatçı. On taraptarının köp bolmaklygy, ýerine düşýänleriniň köp bolmaklygy on hak ýolludygyny aňlatmaýar. Indi gelin göreliň şol adam öz kitabyna rabıta diýilen zady näme diýip aýdypdyr. Kitaby türkçe elbetde, men türkçesini okap, türkmençe terjime edip bereýin. Diýär ki, şol adam Rabıtan edebi diýip kitabyna bir bölüm açypdyr ýanky Irşadul Muridin diýilen kitabyna. 97-nji sahypasynda diýär. Rabıtan nämedigini. Rabıta muridin murşidi kamilin suretini tahayyüle riayet ile onun ruhaniyetinden istimdat etmesinden ibarettir. Diýär ki rabıta diýilen zat sopyň murşidi kamillik bular şol öz pirlerine murşidi kamil diýerler. Yani kamil ýol görkeziji. Ki bu murşidi kamil diýen sözüňiz ey ahli bidgat ýalňyş söz. Murşidi kamil Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kamil murşid, kamil ýol görkeziji peygamberler we hususan iň soňky peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan soň eger birini murşidi kamil diýip kabul etjek bolsaň, peygamberimiziň sahabalaryny kabul etmeli. Ondan bärde oturan ýeriňden öz pirine murşidi kamil, yani kamil ýol görkeziji, bir kemsiz ýol görkeziji diýip näme atlandyrmak dogry bir atlandyrma däl. Indi bu diýär rabıta diýär muridin, yani sopyň murşidi kamilin öz piriniň suretini tahayyüle riayeti ile.
Yani näme etmeli? Hayal etmeli, gözüne getirmeli. Kimi sopi öz pirinin şeklini gözüne getirmeli, hayaline getirmeli. Onun ruhaniyetinden istimdat etmesinden ibarettir. Ve onun ruhundan niye? İstimdat. İstimdat demek medetten geliyor. Kömek dilemek, yardım dilemek demek. Şoň diye ruhundan kömek dilemeli. Rabıta şondan ibaret diye. Elbette bu kıyskaça düşünür şey. O rabıtan öz kitaplarını nedir? Okarsa onun bir neçe görünüşleri var. Başka da gözüne getirmeli zatlar var. Yani en berkesi şu rabıta diýilen zatlar barada bilmeli zadymyz musulman doganlar näme eken? Pirini gözüne getirip şoň ruhundan kömek yardım dilemeli. Yani bu ahli bid'atçılar näme diýip halka Allah ýok diýär. Ýöne oň pikirini etmekden ibaret diýär. Ýöne köje pikirini edýän boldy diýär. O adam gözüne getirýän diýär. Şondan ibaret diýip bilmeýän adamlar allaýarlar ki pirler hem şey diýip allapdyr. Okuwçylar hem näme pirleriň ýerine düşüp görler şol ýalanna. O dowam edýär. Rabıtaň näme diýdiğini düşündirmekle dowam edýär. Murid önce şeyhinin yüzünü hayaline getirir diye. Sopi, murid diyen sopi. Öz şeyhinin yüzünü hayaline getirir. Şeyhinin näme? Yüzünü gözüne getiriyor. Oturuyor. Sonra öz pirinin yüzünü gözüne getiriyor. Bilhassa hususanam iki kaşının arasına bakar, oradan feyzin kendi kalbine geldiğini ve sonra bütün vücudunu kapladığını düşünür. Näme diye? Oturmalı, pirinin yüzünü gözüne getirmeli, hususanam iki kaşının arasını gözüne getirmeli. O şu iki kaşının arasından feyzin, bereketin akıp öz yüreğine gelýändigini ve ondan sonra bütün bedenine yayrap gidýändigini gözüne getirmeli. Oturya, qaytala aýdýan. Pirinin yüzünü gözüne getiriyor ve onun ruhundan kömek ve yardım dileýär. Ki ölülerden kömek dilemek, ölülerin ruhundan kömek dilemek, yardım dilemek bu şirk. Hususanam diye iki gözünün, iki kaşının arasını aldığını gözüne getirip, şu taýdan öz kalbına feyiz, bereket akýanan ve vücuduna yaýraýanan gözüne getirmeli. Bulan hemmesini ýerde bolup geçýär, öz pikirine, hayal dünýäsine, düşünjesine şey dip gözüne getirmeli. Devam edýär. Rabıta muridin kalbinin gözüyle, hayal yolu ile murşidine Mevla'nın aynası niyetiyle bakmasıdır diye. Rabıta değil yani sopin kalp gözüyle. Yani yüreğinin gözü bilen hayal yolu ile yani hayalına, düşüncesine murşidine, öz pirine Mevla'nın, Allah'ın aynası niyetiyle bakmasıdır diye. Yani öz pirine, sopine mi deyip bakmalıyken şol Allah Teala'nın aynası deyip bakmalı. Ki başka yerde dadır yine okar, kayta şunu aýdýar. Öz pirini näme diýip düşünmelmiş? Allah'ın aynası deyip. Ki ey ahli bid'at 1400 ýyl bäri gelýän ahli sünnet ulamalaryň akida nanç kitaplaryny okasaňyz Allah'ın aynası diýip bir gururun ýok. Allah Teala'nın öýü diýip geçýär. Mesela Beytullah we Allah'ın kitabı we ve Allah'ın sıfatları var. Ama bunun içinde Allah'ın aynası deyip bir düşünce yok. Bunun öyle tapyan zatları. Ondan sonra yine diye rabıtada diye şeyhin iki kaşının arasına bakılır. Rabıta edende şey deyip gözüne getirip otururken hususanam iki kaşının arasına alnına bakmalı diye. 97. sahifasında. 98. sahifasında bir bölüm açıptır. Şu taýda diye hanımların murşitlerin yüzlerine bakmalarında mahzur olmayışı nasıl izah edilir deyip näme bir ýaýyň içinde yazıp koyupdur. Yani zenanların öz pirlerinin yüzlerine bakmaklarının ziyanının yoktuğunu ne edip düşünürýäňiz diýip näme bir bölüm açıpdyr we aşagynda giňişleýin düşünürýär. Ýagny bular şunu diýär musulman doganlar. Aýallaryň hem näme pirinden ýanky ýalag edip
rabıta etmekler doğru diýerler. Emma diýä pirem bolsa nämehrem bolýanlygy üçin ýüzüni gözegine getirmeklik dogry bolmaýa. Şonuň üçin niýe pirini diýe perden arkasynda gözegine getirmeli. Ýani gözegine getirin aýal maşgala oturýa. Plan piri yüzünü gözüňize getirin diýseler ýalňyş boljak. Çünki pir nämehrem bolýa. Şonuň üçin bir perden arkasynda pirin gözegine getirmeli. O şol perden arkasından özüne bereket akýanlygyny gözegine getirmeli. Indi men şu zada inanyp ýören ähli bid'ata ýüzlenesim gelýär. Ey musulman dogunlar. Hey haýsy insap bilen, haýsy iman bilen, haýsy namus bilen aýallaryňyza şunu öwredýäňiz. Nädip diliniz bar ýa otur, hawa piri şeýdip kelläňde pikiret, pirin pikirnet. Soňam perden arkasynda näme pirden özüňize o aýala bereket geçýär pirden diýip näme şunu kelläňde janlanır diýip nädip diýip bilýäňiz. Nädip bunu öwredýäňiz aýallaňyza. Namusyňyza näme bolýar? Hawa dowam edýär. 99-njy sahypasynda salik kalbini murşide çevirip Allah'a yalvarsa. Salik diýen ýani şu tarikada giren, şu ýolda ýöreýän kişi, ýani sopi. Kalbini murşide çevirip Allah'a yalvarsa, yüreğini niye yankı pirini öwürüp Allah'a yalvarsa, ya Rabbi bu aynadan sana bakıyorum ve Allah Allah diyerek seni zikrediyorum dese bu şirk olmaz diye. Nämemiş? Kalbini pirine öwürmeli ve näme diýip itiqad etmeli? Ey Allah, ya Rabbi bu aynadan sana bakyan diýmelimiş. Ve Allah Allah diýip zikretmelimiş diýe şeýdi zikretse şirk olmaz diýe. Goýa näme Allah'a bakýan ýalakmy şo pire seredip Allah'y zikretsen. Hemmesi bulan şo rabytaň içinde bolmaly zatlar. We ýani diýdiga bilmeýän adamlar nädip adaşdyrýar bular? Ay näme sen dünýäwi zatlaryň pikirini edýän, hatda haram zatlaryň içinde pikirini edýän. Onu deňde şirk bolanokda näme pirin pikirini etsen şirk bolýarmy diýip näme bilmeýän adamlar adaşdyrýarlar. Nädip şo mesalam öz pirler kitabyna ýazyp goýupdyr diýe. Bütün dünýäde meşhur olmuş artistleri görürler. Kalplerine sokarlar. Bir güzel köşk görürler, kalplerine sokarlar. Bir araba görürler, beğenir, kalplerine sokar. Bunları düşünmek şirk olmuyor da bir Allah'ın dostunu düşünmek niçin şirk olsun? Yani diýär ki meşhur adamları, artistleri görýäňiz we onu ýüregiňize salýaňyz diýär. Bir köşk görýäňiz, owadan onu görýäňiz, ýüregiňize salýaňyz. Bir ulaq araba görýäňiz, gowurup onu ýüregiňize salýaňyz diýär. Şularyň hemmesiniň pikirini edip ýüregiňize salaňyzda şirk bolanokda. Näme üçin Allah Taala'nın dostlaryny pikir etmek şirk bolsun diýär. Hakykatdan emine ýol nitiren adamyň misaly şul. Bir sahypa öň ýanyna özi otyr, pirin gözüňe getirmeli. Hawa pirinden pire Allah Taala'nın aýnasy diýmeli. Goýa şo pirden Allah seredýän ýalak diýip düşünmeli. Şol aýnadan Allah'a bakýan diýmeli. Pirin ruhundan kömek dilemeli, ýardam dilemeli diýip otyr. Bir ulluqan bir duruşuna özüçe bir ýol ýörelge öwredip otyr insanlara. Soňam şol bidgatynyň arkasyna aljak bolup näme diýe? Ýöne keje bir sada bir zat ýalag edip, ýöne pikir etmek ýalakmyş edip görkedi şu zatlaryň hemmesini. Ana musulman doganlar bidgat ýola girseň şoň ýalak bolýar. Bir sahypada bir zat diýip, izin naqsa sahypada öz diýanyň tersini gurlap, ýene de özüň hakly görüp ýörýär. Ýöne dowam edýär 99-njy sahypada. Nasıl ki diye bedenin kıblesi var, ruhun da kıblesi var diye. Bizim bedenimizin diye kıblesi bolşu ýalak, ruhumuzun hem kıblesi var diye. Bu namaz okamızda kıblaya uğurlayasa. Bu nämemiş, ruhun kıblesi nämemiş? Bu bidgatçyň düşünürüşine göre ruhun kıblesi diye murşitler ve Mevla'nın dostlarıdır diye. Yani pirler ve Allah Taala'nın dostları, veliler diye ruhun kıblesimiş. Hemmesi bulan şu rabytan düşündirip otyrka aýdýan gepleri. Ýene de musulman doganlar 100-nji sahypasynda diýär, rabyta etmedikçe kalp kapısı açılmıyor. Rabyta diýilen zady etmeseňiz diýär, kalbyň kapısı açylmaz diýär.
Rabıta kuvvetli olursa bütün ibadetler şeker gibi, bal gibi tatlı gelir size diye. Eğer diye şu rabıtanızı näçe güýçledip bilseňiz, ýani aýdýan zatlar var, piriniň ruhundan ýardam dilep, bu Allah'ın aynası deyip, şey deyip, şuna benzer zatlar etseňiz diye, ibadetler size diye şeker ýaly, bal ýaly süýji görünüp başlar, süýji bolup başlar diye. Bunu sören musulmanlar, eğer rabıta olmazsa ibadetler acı, karanlık, sıkıcı gelir diye. Eğer rabıtanız bolmasa diye, ibadetler size acı gelir, karanlık gelir, yürek kıskanç gelir diye. Ine musulmanlar, öz tapan bidgatlary, soňam öz bidgatlaryny bulaşıp onu övüp bilmeyen adamlara kabul ettirmek için diýen zatlary. Goýa nämemiş? Şu bidgatçylaryň şu rabıtasyny etmeseň, ibadetten lezzet almayanmış, almayanından ziyada ibadetler sana acı gelip başlar diye. Karanlık gelip başlar, yürek kıskanç gelip başlar diye. Yani bu insanlar şu adamlara veli pir deyip ýygyna düşüp görürler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öwretmenler bu zady. Sahabeler etmenler bu zady. 4 mezhep imamlarymızdan bu barada hiç ili zat gelmenler. Allah Teala'nın zikir etmek için yazılan kitapların hiçbirine bu zatlar yok. Näme olar onun ibadetlerinden lezzet almany ýaşadylarmyka? Onu olan ibadetler karanlık bolmyka? Ine musulmanlar onlar berýän batyl düşünürçleri. Yine şu 101. sahypasynda diýe rabıtalar barada biri-birinden geň, biri-birinden bir korkunç sözler aýdýarlar. Diýe bul bidgatçy pir, rehberin, şeyhin görüntüsünü, şeklini hayal etmek hakkın zikrinden daha faziletlidir, tesirlidir. Ünsör musulman doğunur, gaytala okuyan. Rehberin, yani şeyhin, pirin görüntüsünü, şeklini hayal etmek, yani gözüne getirmek hakkın zikrinden, yani Allah Teala'nın zikrinden daha faziletlidir, tesirlidir. Allah Teala'nın zikri etmekten hem has üstünlür ve tesirlidir diye. Yani bunun düşüncesine seredin. Oturup pikirin, şeyhin, yankıyalak, pirin pikirini edip şondan yardım dilep oturmak diye Allah'ını yatlamaktan hem üstündür diye. Sonra biz bidgatçı diysek kategoriyalar. Ne öz akılınız, kelleğiniz alyamış sözler bidgatçılar. Ki bizim koyyan zatlarımızı biliyaz, dinleýäňiz, görýäňiz, eşidýäňiz. Bir azajyk insabınız bolsa, wujdanynız bolsa, gözüňiz kör bolmadyk bolsa, gulaňyz ker bolmadyk bolsa, şu zatlary öz piriňiziň kitabyny okap berip oturna. Siziň wujdanynız, imanyňyz kabul edýärmi şuny? Näde pirin pikirini etmek, pirin gözüňe getirmeklik, Allah Teala'ny ýatlamakdan, zikir etmeklikden has üstün we täsirli bolsun. Şu sözüň näil korkunçlygyny düşünüp bilýäňizmi siz? Allah hidayet etsin. Yine de şu 101. sahypaň soňunda diýe, murşid ancak bir aynadır. Aradığımız o değil, onun gösterdiği bütün kainatı yaratan Allah Teala Celle Celaluhu Hazretleridir diye. Murşidin kalp aynası vasıtasıyla Mevla Celle Celaluhu görülüyor gibi olur diye. Ene musulmanlar onlar. Diye pir bir ayna diye. O diye aynan özü del bizim esas diye isleyen zadımız diye. O aynan diye görkezýän zat diye. Ol hem Allah Teala diye. O. Ne pirlerini Allah'ını görkezýän ayna deyip kabul edýärler. Nauzu billah. O başka yerine diye 102. sahypasynda eğer murid kalp aynasını, mürşidin kalp aynası tutmazsa ona feyiz akmaz diye. Eğer diye sopi öz kalbinin aynasını pirinin diye kalp aynasını tutmasa diye ona bereket akmaz. Yani öz kalbinin ayna varmış. Yani şeydi fikir etmeli ya da. O şol kalbinin aynasını o pirinin kalbine ayna öwürmelmiş. Olmasa feyiz bereket akmaz diye. Bir murid kalp aynasını mürşidin kalp aynasına tutması demek. Bir sopin öz kalbinin aynasını, pirin aynasını öwürmegi, şoňa tutmak demek diye. Bu benim Allah'ımın aynasıdır diye hatırlamasıdır diye. Nämemiş on kalbini tutmakla, sopin pirinin kalbine öwürmekle kalp aynasını
Bu diye pirin kalbi bu benim Allah'ımın aynasıdır. Allah'ın aynası deyip düşünmeli. Yani tapyan gepleri. Delilsiz gururumları. 104. sayfasında diye daima rabıta üzere olalım yemekte içmekte. Görüyorsunuz Müslüman, hatta diye hem işe diye rabıta edik edin diye. Hatta iyende hem içende diye. Otursan şu pirin gözüne getirip, şoň ruhundan yardım dilep, kömek dilep gezmeli. Bulun düşüncesine göre. Emma ehli sünnetin düşüncesine göre, Kur'an ve sünnetin bize öğretiyen düşüncesine göre Müslüman hem işe Allah Teala niyatlap gezmeli. Allah'ın adı bilen Bismillah deyip işine başlamalı. İyenine içenine Allah Teala'nı zikir etmeli. Ama bular näme diýerler? Bedbaht kişiler, şeytan bular oynaptır. Velilen adı bilen, pirlen adı bilen näme diýe? Daima rabıta üzere olalım, yemekte içmekte. İýende içende hem näme şo pirine atlap şey dip gezmeli. Ve 107. sayfasında düşündürüp başlaya rabıtanın çeşitleri. Rabıtanın görünüşleri var. Öz yandan bidgat tutturlar, o bidgatın görünüşleri ayırıptırlar. Misal için şolun biri diye aynı rabıtası. Aynı rabıta değil yani. Bu aynı rabıtasında näme deyip gözüne getirmeli? Bir aynayı diye güneşe tutsan güneşi gösterir mi diye. Evet diye. Bir aynanı güneşe tutsan Müslüman doğanlar bunu beriyen misalını düşünmeniz için ay diyen. Güneşe tutsan diye günü görkezar mı diye öyle diye. Evet diye. İşte rabıta ettiğin zatı da Mevla'ya tutulmuş ayna olarak farz et diye. Senin şu rabıta ediyen pirin var diye. Şonu näme dip gözüne getir diye. Allah'a tutulan aynaya alak dip gözüne getir diye. Yani şonu görsen Allah'ın göreni alak gözüne getir diyecek bolýar da şonu dip bilmän aylap pırlap oturşy. Aýdy otira aynan güni tutsaň diye güni görkezar diye. Piringem diye Allah tutulan aynaya alak dip gözüne getir diye. Nauzubillah. Bu giňişlerini düşündürýär men esasy ünsüňizi çekýän esasy howp bul gurrumlaryny. Ýoksam gurlan zatlar kendim. Hemmesini aýtjak bolsaň sana guturar ýalakdal. Ki men esasy rabıtaň üstünde durup otyryn. Kitabynyň içi başga da bidgatlardan doly. Toslama hadisem ýazyp goýupdyr, başga da bir sürü delilsiz zatlardan doly. Bu bir görnüş. İkinci görnüşi musulman doganlar bu diye çeşme rabıtasy diye. Çeşme rabıtamış. Ona hilek bolýar bu diýe ki sizin ruhuňyzyň alyny murşidiňiziň ruhunyň alyna hayalan yapışmış diye. Yani sizin ruhuňyzyň alyny maňlaýy o piriňiziň ruhunyň alyna maňlaýyna yapışan diýip gözüňe getirmeli. Kalbiniz de onun kalbinin karşısına gelmiş. Kalbin hem onun kalbinin önüne geçen diýip gözüňe getirmeli. Murşidiňiziň kalbi sanki bir çeşme. Sizin kalbiniz de sanki bir havuz. Näme diýip gözüňe getirmeli? Pirin kalba bir näme çeşme, suwun akýan çeşmesi var, çykyp duran ýeri. Şoň ýaly çeşme diýip düşünmeli. Öz ýüreňem diýe bir havuz, giň havuz diýip gözüňe getirmeli. Goýa o çeşmeden gelýär, soňra näme sen kalbyňa akýar şey diýip gözüňe getirmeli. Ve Mevla'nın nuru diye murşidinizin kalp çeşmesinden sizin kalp havuzunuza aktığı oradan da vücudunuzun her zerresine sardığını düşüneceksiniz diye. Yani ememiş Allah Teala'nın nuru ol çeşme olan pirin kalbine akyamış. Ol pirin kalbindenam sen havuz bolan yüreğine akyamış Allah'ın nuru. Sonra sen bütün vücuduna yayrak gidiyamış. Şey deyip gözünüze getirin diye. Yani Allah töhmedat otyr, Peygamberimize hazır son sahipalarını ýene okar. Peygamberimize töhmedat otyr. Öz ýanlaryny onu gözüňe getir, muny gözüňe getir diýip Allah Teala'nın adından din düz goýupdyr. Bu nämemiş? Çeşme rabıtası diye. Yine bir rabıtan görnüşi var musulman doganlar bulardy ölüm rabıtası. Ölüm rabıtası diye. O nämemiş? Şu zatları gözüňe getirin diye. Sizi yıkadılar, kefene koydular, namazı kıldılar, kabire götürdüler, gömdüler ve gittiler diye. Gözüňe getirin diye siz näme diye yudular, kefenlediler, cenaze namazını kıldılar. Sonra kabire elttiler, gömdüler ve gittiler diye. Şey deyip gözüňe getirmeli. Diye ki şimdi siz yalnız başınıza kabirdesiniz, kendinize soruyorsunuz. Ben neredeyim? Kabirde.
Şo şeydi bu gömülüňizden soň oturýarsyň diýe. Özüňizi soraýaňyz diýe kabryň içinde men nirde? Ondan kabırda diýip aýdýaň diýe. Kabirde olan geri gelmez diye. Kabirdaky kişi diye izine gaýdyp gelmeýär diye. Peki ya burada oturan kim diye. Oşol karada diýmelli, bärde oturan biri we ol kim diýmelli. Onuň diye şeyhim diýip aýtmaly. Yani kabirda gömülüňizden soň goýa şu zatlaryň hemmesini öz pikiriňizde gözüňize getirýäňiz. Hayal dünýäňizde düşünjäňizde men gömüllüm, cenazam kılıny kabra goýup gaýdylym. Ýeki özüm oturyp birdenem gören bir adamma, ha şo men şeyhim diýip gözüňize getirmeli. İşte bu halde siz hayalen şeyh oluyorsunuz. Bu ýagdaýda siz hem näme öz hayalyňyzda şeyh bolýaňyz diye. Ona gelen feyzin aynen size geldiğine nurlara gark olduğunuza itikat edecek, inanacaksınız diye. Ondan soň diye şu şeyhine, pirine gelen nurun, o feyzin, bereketin size de gelýändigini we sizin hem nurda gark bolýanyňyza itikat edeceksiniz, inanacaksınız diye. Inanmalysym şoňa diye. Yani näme kabryň içinde ýatyrman, pirim gözüme getirýän, o pirime nur gelýär, feyz gelýär, bereket gelýär, menem näme şoňa gark bolýan diýip şey diýip inanyň diye. Bu gözle görülür, elle tutulan bir şey değildir. Ancak iman gözü kuvveti ile görülür, hissedilir diye. Bu diye gözle görüp bolýan, elle tutup bolýan zat değil. İman gözü bilen seyretseňiz diye, o güçlü imanınız bolsa bunu duyup bilersiňiz diye. İzinden hem şey bu gepini tamamlaýar. Yani yeniden nirde bolup geçýär bu pikirde, kellede, hayal dünýasynda. Ve 108-nji sahypaň soňuna 109-njy sahypada bir zat aýdýa, onu hem okap beren musulman doganlar, ondan soň rabita barada aýdyny gepini tamamlalyň. Diýär ki, ilk rabita yapajağınız şahs Muhammed Bahauddin Nakşibendidir diye. Birinci bilen rabita diýip oturaňda diye, ýene bir görnüşi. Oturaňda kime diye rabita etmeli, kim gözüňe getirip ýardam dilemeli? Bahauddin Nakşibendi'ni gözüňe getirmeli. Ondan devam ediyor. Hayal ediyoruz, pikir ediyoruz kellamızda diye. Buğday tenli, buğday bedeni, bedeninin renki buğday tenli deyip gözüňe getirmeli. Yeşil cübbeli, yaşıl donlu ve sarıklı olan bu Allah'ın dostu tam karşımızda. Yani gözüňe getirmeli näme? Yaşıl donlu ve selleli, buğday tenli kişini gözüňize getirin. O Allah'ın dostu deyip inanyň diye. Hemmesi pikirde bolup geçmeli. Onun iki kaşı arasına baktığımız halde gönül lisanı ile onun diye iki kaşının arasına bakmalı. O gönül lisanı, gönlümün dili bilen diye, gönlün dili bilen diye näme diýmeli? Ya Rabbi, maksudum ve matlubum sensin. Bu dostun vasıtasıyla sana kavuşmak istiyorum diýmeli. Näme ey Allah, maksadım sen, talep edýänim sen. Bu bolsa näme? Allah'ın senin dostun, şun vasıtası bilen, şun aracılığı bilen sana kavuşmak isleyen diýmeli. Beni zatına kavuştur. Men öz zatyna kavuşturawar diýmeli. Şey diyerek Mevla Teala'ya diğer taraftan da Nakşibendi Hazretlerine ey Rabbimin dostu, ey Rabbimin sevgilisi, lütfen beni evlatlığınıza kabul buyurunuz, elimden tutunuz, bana imdat ediniz. Maksudum olan Rabbime kavuştunuz diyerek himmetlerini isteriz diye. Bir taraftan Allah'a yalvarıp oturuyor, bir taraftan kime yalvarmalıya? Nakşibend'e yalvarıp ey Allah'ın dostu, ey Allah'ın sevgilisi senden hayiş ediyen, men çağlığa kabul et, öz evladın edin, elimden tut, bana imdat ediniz, yardım edin diýmeliya ve maksadım olan Allah'a men kavuştur deyip näme yalvarmalıya. Gözüňe getir musulman doganlar. Allah Teala yalvarıp oturuyor. Bir taraftan ölüp giden Nakşibendi yalvarıp oturuyor. O şey dip diye onun meşmint oturmalı. Ondan son şunu gözüňe getirmeli. Sonra Nakşibendi bize şimdi seni Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna götüreceğim buyurur diye. Yani gözüňe getirin musulman doganlar. Allah Teala gurle diye ölüp giden Nakşibendini gurle diye. Ondan soň Peygamberimiz gurle diýär häzir Nakşibendi rahimehullah näme diýämiş goýa hayalyna seni men häzir Peygamberimiziň huzuruna akidýän diýip aýdýar diýär. Biz diýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna götürür ve ya Resulullah
bu kimse bizim tarikatımızdan, ihvanlarımızdan lütfen kabul buyurun der. Goya hayal dünyasında Nakşibendi şol sopini rabıta edu otirqa Peygamberimizin huzuruna akidyamış ve näme diýämiş? Ne bu bizim tarikatımızdan, cemaatımızdan, ihvanlarımızdan, doganlarımızdan lütfen kabul buyurun. Hayiş, bunu kabul edin diýämiş goya. Biz de dilimizle kulağımız işitecek kadar 100 defa, biz hem dilimizle kulağımız eşitecek derecede 100 gezek diye Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah diýmelli. Bu zatlaryň hemmesi musulmanlar gözüňe getir, şeýdik gözüňe getir diýip otyr, kellelerine bol geçip otyr. Hakykatda beýle zat ýok. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tamamıyla bir nur olarak hayal ettiğimiz halde yine gönül lisanı ile. Inni gözüne getirdi, yani Nakşibendi'nin gözüne getirdi. Allah'dan yardım diledi, Nakşibendi'den yardım diledi. Son Nakşibendi akidip goyamın kellesinde, düşüncesinde akidip Peygamberimizin yanına eltiye. Onun Peygamberimizin yanına baran son sallallahu aleyhi ve sellem näme Peygamberimiz nur dip diye hayal etmeli, gözüne getirmeliye. Ve yürekten diýmeliye, ya Rabbi sevgili Habibin vesilesiyle sana kavuşmak istiyorum. Ey Allah, ya Rabbi, sevgili Habibin vesilesiyle aracılığı bilen sana kavuşmak isteyen lütfen beni zatına kavuştur. Hayiş men öz zatına kavuşturavur deyip diye Rabbimize dua eder diye. Rabbimize dua etmeliye. Ve diğer taraftan da ey Rabbim, ey Rabbimin sevgilisi, ey Rabbimin Resulü lütfen elimden tutunuz. Ümmetliğe kabul buyurunuz, maksudum ve matlubum olan Rabbime kavuşturunuz diyerek himmetlerini isteriz. Bir taraftan Peygamberimize yalvarmalıya, ey Rabbimin sevgilisi, ey Rabbimin Resulü, hayiş elimden tut, ümmetine kabul et, maksadım ve talabım olan Allah'a kavuştur diyer diye. Yine de yani hem Allah hem Nakşibendi yalvar oturdu, näme diýmeli, hem Allah yalvarmalı, hem Peygamber'e yalvarmalı ruhuna. Böyle tazarru ederken, dip yalvarıp dile gedip oturqa, Mevla Teala'nın nurunun Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kapladığını, ondan gelen nurun da bizi kapladığını düşünüyoruz diye. Ol karada dip oturqa, Allah'dan nur geliyor, Peygamber'e geliyor, o Peygamber'den gelen nurun özüne gelýändigini gözüne getirmeli, dip oturmalı. Böyle onun 5 dakika geçirdikten sonra, vaktine maydiya, onun 5 dakika oturmalı dip, nuru geliyor dip. Oturduktan sonra diye Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize, bak bu yer hasam gen musulman doğunur, goya dip oturandan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýämiş buna? Ben seni kabul ettim. Fakat ben ahiretteyim, sen ise dünyada. İşte bunun için seni vekilim olan şeyhine ısmarlıyorum buyurduğunu farz ederiz. Goya Peygamberimiz näme diýämiş? Men seni kabul ettim. Emma men ahirette, sen bolsa dünyada. Ine seni men vekilim olan şeyhine, yani öz pirine tavşirýän diye. Seredin musulman doğunlar, hilelerine, ağlaularına, yalanlarına. Ayladılar, dolandılar, öz yanlarının hayal dünyasında Allah'a yalvardılar. Bahauddin'e yalvardılar. Son Bahauddin bunu getirip Peygamberimize tavşirýamış goya. Peygamberimize mene de ayladı doladı getirdi näme pire tavşırdı diye. Öz pirlerine oldu. Yani subhanallah seredin musulmanlar onlar delil yok, ayet yok, hadis yok. Öz düşüncelerini, öz hayal dünyalarında Allah Teala'nı guruladıp, Bahauddin'i guruladıp, Peygamberimizi guruladıp, soňam getirip Peygamberimizi getirip bize näme pirimize tavşyrdy diýip bu edýän oýunlaryna seredin. Näme diýermiş Peygamberimiz şeyhine ısmarlıyorum. Şeyhine buyurduğunu farz ederiz diye dip gözüne getirmeli. O anda diye kendimizi şeyhimizin huzuruna buluruz. Şol wagt özümüz diye şeyhimizin öňüne gözüňimize getirmeli. Hayalen, hayal dünyamızda, fikrimizde iki kaşının arasına nazar ettiğimiz halde iki gaşynyň arasyna serede oturýak. Ona da ey Rabbimin dostu, elimden tut, bu tarikata ehil eyleyin, evlatlığa kabul buyurun, beni Rabbime kavuşturun diyerek himmetlerini isteriz diye. Nämemiş? Getirip Peygamberimiz bunu ruh düşüncesinde, yani hayal dünyasında getirip pirlerine tavşirýamış. Bu da pirine yalvarıp başlaýar. Ey Rabbimin dostu, elimden tut, tarikatyna al meni.
deyip näme çağlığı kabul etmeni deyip bu näme men Rabbime kavuştur deyip ondan himmet yardım islersiz diye. Bir taraftan da Rabbimize ya Rabbi dostun vasıtasıyla sana kavuşmak istiyorum, beni zatına kavuştur diyerek niyazda bulunuruz. Başka taraftan olsa näme? Allah'a yalvarırız diye ya Allah sen dostun aracılığı bilen sana kavuşmak isteyen meni öz zatına kavuştur deyip yalvarırız diye. Yine Müslüman doğunlar İrşadul Muridin adlı kitaptan 197. sayfadan 97. sayfadan ta 110. sayfaçanni o biz esas yerlerini okuduk. Şu tayda näme düşünürüpdir özi. O ne şudur rabıta diýen zatlar şul öz dillerinden eşdiniz. Goya öz hayal dünýäňde kelläňde bir zatlar canlandyryp ay Allah yalvardım soň Bahauddin'e yalvardım. Bahauddin peygamberimize tavşyrdy. Peygamberimiz ýene aýlap getirip näme öz pirine tavşyryp durmuş. O pirimiz Allah'ın aynysy diýip hasap etmeli. O pire sen Allah'ın görýän ýalyk diýip hasap etmeli. Oň ruhundan ýardam dilemeli diýip oýup durlar. Näme üçin bidgat we şirk diýärmi düşünürler diýdi ýa näme musulmanda onlar şol amal bidgat amal. Allah Taala töhmet, peygamberimize töhmet, dinimize töhmet. Ýok şuňal amal İslamda. Şirk diýip näme üçin aýtdyk? Çünki näme rabytada gönümen ölüden kömek dilenýär. Özlerini gurulasaňyz käbirleri bilmeýän adamlar ağlaýarlar. Biz ölüden kömek dilämiz, ok ölüden bir kömek dilep bormy? Biz hak hormat üçin diýýärler, emma yalan sözleýärler. Ene öz pirleriniň kitabyna ýazykdyr. Näme ölülerden kömek dileýänlikler we kitabyň soňunda toslama hadis hem getiripdir. Kabrda ýatanlardan Peygamberimiz kabrda ýatanlardan kömek dileýän diýip. O barada başka bir dersimizde aýdyp geçtik. Has geňer musulman dogonlar bu bidgatçı pirleriniň okuwçysy wa ki bizim halkymyzdan düşünmän, bilmän şul adam dinläp ýörenler we agzyna jaň dakylan ýalak durman gepleýän bir yalançylar we bulan diniň adyndan yalan gurlaýanlary şol betbat rabıta barada kitap yazıptır goya. Kur'an ve sünnetten subut edecekmiş. Ve yalandan yok zatlardan dolur koyuptur içini. Şol birinin aydın yalanlarını o kitaptan o kitaba geçirip yorlar. O bilmeyen adamların hemen kitap yazdım diye de. Şol yankına şu İrşadul Muridin kitabını yazan pirlerin okuwçysy bul. Kitabının 471. sayfasında şeýle diye. Yani bunu kapır ayfa gen görjekler özüne musulman diýip gören kişi aýdy. Diýýärler seredin bazı ulema doğacak çocuğa bereket sirayet eder umidiyle kişinin cima halinde salih kimseleri düşünmesini güzel görmüşlerdir. O halde düşünceyi haram ve mubahlardan çevirip iyilere yönlendirmek hiçbir akıllının inkara kalkışmaması gereken şeylerdendir ki rabıtada hayali sohbetten ibarettir. Diye ki gaytalavay diyen bazı ulema, kâvir alimler doğacak çocuğa bereket sirayet eder umidiyle, bolcak çağa bereket geçer diyen umid bilen, cima halinde yani ayalına yanaşan vaktin, cima halinde salih kimseler düşünmesini güzel görmüşlerdir. Estağfurullah. Nämemiş? Ayalınla yatirkan, ayalınla cima edende, ayalına yanaşanda diye şu velileri, pirleri gözüne getirsen diye bolcak çağa bereket geçýärmiş göýe. Bu da näşe rabıtan bir delillerinden biri şunu hiç kim inkar edip bilmez diye. Yani öz rabıta hakkında yazan kitabının 471. sayfasında şunu diye. Yani şunu bir kafir diýse gen görjekler kafir imanı yok, ağzına geleni gurlaya diyecek. Ne alim ulema diýip gören adam deyyus. Haýsy deyyus, haýsy binamız bunu edip biler. Ayalı bilen yatirka başka erkeğin pikirini edip boljakmy? Bir ağza alıp bolmajak, diýip bolmajak zatlar. Imtihan aydınna utanýar şunu. Sen haýsy kelläň bilmän kitabyňa ýazýan, we şul adama millet alim mı, ulema mı diýip ýerine düşüp ber. Bizim Türkiýedäki doganlarymyz hususanam şunu ay plan hoca diýip bir dogry aýdýam diýip muň ýerine düşüp gepine ananyp ýörenlerim bar.
Ve bidgatçı pirler, ahunlar, şul rabıtan arkasını alayan kişiler özlerini doğrulamak için öz diyenlerin ki Kur'an ve sünnetten delil yok. Ali İmran suresinin 200. ayetini delil görkezýärler ki bu rabıta bilen hiç il bağlanşygy yok, hiç bir tefsirde de yok. Yani bir bilin diyen Ali İmran suresinin 200. ayetini delil görkezýärler. Hiç bir tefsirde taýda rabıta diýip geçen ok musulman dogunlar. Indi musulman dogunlar, yani dersin başında da aýdyşym ýaly, şul bidgatçylar wa Türkmenistandakylar bolsun, Türkdakylar bolsun, şulaň bir gowwaryan alimler wa Siriýaly aradan çykdy benne. Muhammed Said Ramazan el-Buti diýerler. Dersin başynda aýtdym, öz gowwaryp ýören alimler hem şu rabıtany inkar edipdir. Biz bulan bidgatlaryny, ýalňyşlaryny halk allanmasyn diýip düşündirýär, solin bular näme diýerler? Ellerinde delil da yok. Şul edýänler, şu bütün hekayelerini subut etmäge bir ellerine näme galýa, töhmet galýa. Ay bular Wahabi, bular Selefi, bular bir zat diýip näme haka aýdýan ulamalary her hili at takýarlar. Inni şu bidgatçylaryň öz kabul edýän alimleriň sözü bilen şu rabıta diýilen zatlarynyň ýalňyşlygyna öz kitabyny okap berýär. İnkar edýänlerini sözüne näme okap berýär. Ve şu Ramazan el-Buti öz okuwçysynyň agzyndan eşiten zadymy size aýdyp berýär. Ondan çyksınlar diýsinler Ramazan el-Buti hem näme Wahabi diýsinler. Ramazan el-Buti, Muhammed Said Ramazan el-Buti kitap ýazypdyr. Kitabyň ady Hâzâ Walidi. Bu meniň atam, bu meniň kakam diýip öz kakasy barada kitap ýazypdyr. Kakasynyň ady Şeyh Mulla Ramazan el-Buti. Şeyh Mulla Ramazan el-Buti. Ki şeyhin öz ady Said Muhammed Said Ramazan el-Buti diýip aýdýarlar. Kakasynyň ady Ramazan el-Buti. Ve şol kitabynda kakasy barada ýazypdyr. Şu Allahyň bennesi bir bölüm aýrypdyr. Rabitatu ve asluha. Rabıta o onun aslı diýip bir bölüm aýryp goýupdyr. Şu ýanky gurrungadan rabıtamız wa. Ve diýär şol kitabynda معنى الرابطة فيما يقرره ويحرص عليه كثير من مشايخ الطريقة النقشبندية. Nakşibendi tarikatının şeyhlerinin, pirlerinin ihlas edip etjek bolyan ve kabul edýän rabıta diýilen zatlarynyň manysy diýä, yani olaryň düşünjesindäki aýdýa. Huwa an yabda al-muridu fi awwali tawajjuhihi ila zikrillahi azza wa jalla فيتصور شيخه ويجعل من تصوره هذا فاتحة ذكر الله عز وجل. Olar şey diýip düşünýärler diýe, sopi Allah Taala'ny zikr edip başlanna, yani ilki bilen näme diýip başlamaly, şu şeyhini gözüne getirip, o şon gözüne getirip, şekilni gözüne getirip şonu Allah Taala'nın zikrine başlangıç kabul etmeli. Şon üstü bilen şey diýip zikr etmeli diýip diýerler diýe. Ve yusa haula'i şuyuh muridahum bihada'l amal ala annahu zaruratan la budda minha. Ve şol Nakşibendi tarikatynyň şeyhleri, pirleri öz sopularyna şonu wesiýet edýärler. Şol amaly diýe şeýtmeklik diýe we näme diýerler diýe hukman edilmeli, zerurdur diýip aýdýarlar diýe. Ve wejhu zaruratihi fi nazarihim anna'l murid la yastati'u أن يستلهم ذكر الله عز وجل إلا إذا تصور شيخه أولا. Ve olan düşüncelerine göre diye näme üçin zarur diýip kabul edýärler diye, näme üçin zarur şeýdi rabıta etmek diýip kabul edýärler diye şeyhin gözüne getirip. Çünkü diye sopi Allah Taala'nın zikrini ýeke özü başarmaya, ya da zikrini Allah Taala'nın zikrini ilham alıp başarmaya, ilham alıp başarmaya. Diňe şeyhini ve illa iza tasawwara şeyha awwalan ilkiblen öz şeyhini gözüne getirip, pirini gözüne getirip, rabıta edip, şoň üstülen Allah Taala'ny ýatlamasa, gönü özü Allah Taala'ny ýatlap we Allah Taala'nın zikrini ilham alıp başarmaya diýip aýdýarlar diýe.
إذ إنه هو الذي يمكنه من دخول حضرة الإلهية ذاكرا ومراقبا. Çünkü diye ol pir diye bulori Allah Teala'nın ilahi huzura o eltiyan ve salyan diye yatlap bu gözөвçülük edip diye Allah Teala'nın yatlamaklığı eltiyan ve şo yolla berki diyen diye şol pir deyip inanyalar diye. Yani sadalaştırıp aysak şol pir sana zikre öğredip Allah Teala'nın zikretmekliği şol yolu salyan kişi şoň üçin hem hükman şoň näme şekilni gözüňe getirip şeýdi bir rabita etmeli we zerur deyip aýdýarlar diye. Bul sopulaň diýen zatlaryň aýdýa. Muhammed Said Ramazan el-Buti. Ondan soň dowam edýär. Ünsürün şiirine musulman dögönler. Hâzihi r-rabitatu bihâzal ma'na. Şu rabita ve şu manida şu görnüşdäki rabita diye كان أبي رحمه الله شديد الإنكار لها وشديد الإنكار على من يدعون إليها من الشيوخ أو من يمارسونها من المريدين. قاقم ديا كان أبي رحمه الله شديد الإنكار لها. قاقم şunu diye katı inkar ederdi diye şedid el inkar diye katı inkar ederdi diye. Ve edil şunun yalakka şunu etmekliğe çağırayan şeyhleri ve şunu ediyen sopuları hem katı inkar ederdi diye. 101. sahifasında hâzâ validi diyen kitabında yani İslam Arapça bilenler şu bid'atçıların ahunlarım alıp okuyup bilirler. Ve devam ediyor 102. sahifasında ولقد دعت المناصبة ذات يوم فتحدثت عن هذه الرابطة في أحد دروس العامة. وبرغدك diye derslerin birinde umuman halka açık gurrunların birinde yeri gelenine diye şu rabıta vardı gurrun ettim diye halkın önüne. Muhammed Said Ramazan el-Buti öldü diye. وأوضحت حرمة هذا التوجيه وهذا السلوك. Ve halka diye şu yolun, şu uğrun haramdığını, şu işi etmekliğin haramdığını açıklap verdim diye. Ve bera'atu tasavvufi min hâzihil bid'ati allati akhamet fih. Ve tasavvufa, sapıçlığa sonradan salınan bu bid'attan tasavvufun sapıçlığın uzaktığını, bağlanışının yoktuğunu açıkladım diye. Ki Ramazan el-Buti Muhammed Said Ramazan el-Buti başka videolarına, ses yazılarına aydiya öz düşüncesindeki sohbetçiliğin nämediğini düşünürünne diye ki bu döwürdäki bid'atlar, hurafalar kabul etmeýändigini aydiya. Hatta bu döwürde o köne döwürdäki alaqqa sohbetçiliğin ýokdugyny aydiya we olaň düşüncesindäki sohbetçiliğin köne döwürdäki sohbetçiliğin ibadata üns bermekdigini ruhu terbiye üns vermekdigini bid'attan we şirkten uzak durmakdygyny düşündürýär. Yani bu tasawwuf diýen şol käbir doganlar eşitip Ramazan el-Buti hem bolan tasawwufçylygyny tasdiq edýän kadip düşünmesin. We diýär Ramazan el-Buti halka diye açıklap berdim diye şoň haramdygyny we ol köne döwürdäki özüň ibadata bermek, ruh terbiye bilen meşgul bolmak manysyndaky tasawwufyň sohbetçiligiň bu işten uzaktan ve sonradan onun içinde salınanlığını düşündürdüm diye. Ve kana enne belaga kelami hâzâ semi'a ahad şuyuh tariqat an-Nakşibendiye fil Cezire. Men bu gurrunmu diye halkının önüne eden bu gurrunmu bir şu Nakşibendi tariqatının pirlerinin biri eşitiptir diye. Fezâre abi liyeşkûni ileyh. ظانا نظرا إلى شدة تمسكه بالتصوف ودفاعه عنه أنه يقول بهذه الرابطة المنكرة ويدافع عنها. ودي قاقمن يعني قال دي أبو الآدم نعم شو نيا من شكاية etmeye diye. Yani Muhammed Said Ramazan el-Butini şikayet etmeye ol bid'atçı bir kimin yanına geliyor? Ramazan el-Butin, Molla Ramazan el-Butin yani Said el-Butin qaqasının yanına geliyor. Ve öz yanından pikir ediyat diye men qaqam sohbetçiliğin arkasına alıyor. Ve şonun için näme şeydi men şikayet etmeye geldi diye. جلس الشيخ يروي لأبي ما بلغه من حديثي عن الرابطة وإنكاري لها. وشيخ قال oturdu diye şol pir, bid'atçı pir Nakşibendi qaqamın yanına gelip oturdu diye ve menin
şu rabıta barada aydın gurrun mu aytdı diye ve onu inkar ediyenlik mi aytdı diye. Kakama diye. وكنت أسمع وكان من عادتي أن أجنح إلى الصمت في مجلس والدي إلا أن طلب مني كلام أو اقتضى الأمر ذلك ومن يقاق من يعني أطرم دي قرلما يادم دي دمب أطر يادم دي دمب أطر يادم دي قاقم من قرلما كلو طلب إداي مثلا يعدا بر قرلما كلو ما gerek لبولن يعدا يودا çıkmasa diye دمب سيثم çıkarman أطر يادم دي menem dinlep oturdum yakin gepinniye. ولما أنحى الشيخ حديثه حسن نقول بير أو شيخ قرلك بولن نديا قال له أبي رحمه الله الله رحمة السن قاقم أنه شيء لديتيا إن هذا الذي قاله سعيد صحيح سعيد أيضا دور ديا يعني أغلي محمد سعيد رمضان البوتي أغلي يعني سعيد أيضا دور دي بايت ديا نعم ديان بولت دور ديا ثم قال له ونظر الشيخ البير أيت ديا إن المسلم شيرنا أنثر مسلمان له النار ثم قال له إن المسلم إذا جلس يذكر الله يجب أن لا يستحضر حتى صورة رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذهنه فكيف بصورة الشيخ والبدغة الشيخ بيرا سعيد رمضان البوتين قاقث ديا مسلمان آدم ديا الله تعالى ذكر أدنى الله تعالى ياتلانا ديا hatta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şeklini öz düşüncesine, zihnine getirmekliği doğru değil ya. Fe keyfe bi sureti şeyh. Ne edip diye pirin, şeyhin diye şeklini gözüne getirmeli ya. Şey deyip ona sorak beri. Yani diye ki Peygamberimizin hem nama Allah'ın zikredu otururken Peygamberimizi hem gözüne getirmek bolmaya diye. Ola şeyhe kendi. ثم فصله القول bu yere mena musulmanlığınlar bir belli kokumunu ünsörmeleri. ثم فصل له القول في أصل هذه الرابطة. Ondan sonra bu sopulan arasındaki konu dövrdeki sopulan arasındaki rabıta dilyanların aslında nämediğini açıklap berdi diye. إن الرابطة عند قدماء الشيوخ الطريقة النقشبندية لم تكن تعني أكثر من حب المريد للشيخ. كان نقشبندي tarikatının şeyhlerinin yanına onların düşüncesine göre onların rabıta deyip düşünýän zady sopyň öz pirini gowurmagynden şonu söýüp şoňa näme gowurmagynden ibarat. Şondan artyk maksat däli diýip aýdy. Ha şu taýdanam bir zady ünsçek bol musulman doganlar diýmek bu sopçuluk tarikat nakşibendi diýip şoň ady bilen edilýän zatlaryň öz içinde hem tarikatı hem sonradan koşulan zatlar var. Kim aydiyanı bunu Arabistan'ın alimi aydın oğuna. Ey ehli bidgat, nakşibendiler, sopular, döşünde kakıp görsün da pir gol vermeli. Şunun Arabistan'ın alimlerinin gepini aysak Vahhabi deyip olara töhmet etdiýäňiz. Ine sizin hem kabul edýän ulamaňyz Ramazan el-Butiň özü we kakasy inkar edipdir şunu. Ve haramdığını aydıptır. Ve size has gençler daydeyin. Şul mesela şu der şu soru cevap vereyinip şu mesela bir gözden geçirip yorkan bir gurrun açıldı. İstanbul'da Ramazan el-Butiň okuwçysy var şu wagt yaşapıyor. Benim yakynyň tanıyan yakynyň bilýän adam. Yakynyň gatnaşykda bolan adam, yakynyň gatnaşykda bolan kişi okuwçysy. Şoň ýanyna yakynyň şu bir küçüknükde gurrun açyldy şeýle şu rabıta meselesi Şeyh Ramazan el-Buti kitabyny şeýle diýipdir diýsem dersimizde näçe gezek diýe küfür diýip aýtdy diýe. Ele musulman doganlar Ramazan el-Butiň okuwçysy agzyndan eşden zadyn aýdy. Yani Allah Teala şaýat tutup ikeýinimdäki perişten şaýat tutup aýdýan. Ne şul soraga jogap berip otyr. Şundan 3-4 gün öň ýany bolan gurrun. Ağzından näçe gezek eşdim diye şeyhimiň diye küfür diýip aýdýat diye rabıta. Ene ey ehli bidgat Arap ulamalarından, Suud ulamalarından misal versek Vahhabi diýäňiz, buňa näme diýjeksiz? Ramazan el-Buti öz hem kakasy hem siziň şu edip boran rabıtaňyzy inkar edipdir, haram diýip aýdypdyr. Ramazan el-Buti hususan özü Muhammed Said Ramazan el-Buti küfür diýip aýdypdyr.
Enne utanman çıkındanını yine vahabilik deyin bilmeyen adamlar ağlan. Bir iki tane vakan sizden paylaşayım Müslüman doğanlar. Şu rabıta değişli. Bu da näme şu gurrumda değişli olanlar için qalsın Müslüman doğanlarımız bilsin. Bir Türk doğanla tanıştım. 15 yıl şu Nakşibendilerin içinde gezipdir. Kur'an muallimi bolup, Kur'an kursları var bulun. Kur'an muallimi bolup bulun içinde gezen 15 yıl ayalı ve özü. 15 yıl içinde gezdim diye son şulun yalnızlıklarını düşünüp diye tövbe ettim diye. Ondan ben sordum tövbe etmekliğine, gözlep başlamakliğine näme sebep boldy diýsem, rabıta sebep boldy diye. Awa bize şu rabıta ettirýärdiler diye dogry diýip aýdýardylar. Soň ondan birden şüphelendim diye şoň aslyny gözlep başladım diye, Kur'an we sünnetde ýokdugyny gördüm diye. Şey dibem şu meseleň üstünden Allah Taala hidayet edip şu ýalňyşlaryny düşünüp durşular. Şonda men ona diýdim, sen 15 ýyllap içinde gezipsiň, Kur'an muallimi bolupsyň, hiç bir ünsüňi çekmedimi şu edýän işleňi diýsem, ol şunu diýdi. Biz diýdi pikirlenmeklige, başga bir diýilýän goýulýan zatlar saýgarmaklyga pursat bermeýärdiler diýe. Şu iň dogrusy biziňki, biz öwliýalaryň ýoluny, biz pirleň ýoluny, o peýgamberiň ýoluny, aýyna bir zat diýseler, olar Wahabi, olar Selefi, olar bir zat diýip diýär, dinlemäň, kelläňi ütgederler diýip şey diýip biz sakladylar diýär. Şoň üçinem diýär, şey diýip içinde näçe wagt gezdim, soňandan gözläp başlamsyň düşündüm, tövbe etdim diýip näme öz bilen gurrundaş bolan şahsy öz ağzından eşden gepim şu. Başka bir misal Türkiye'de bir ýaşul we Ferit Aydın diýerler. Şu wagt öldümi diýirmi bilemek. YouTube'da videolar zatlaramken şu ýaşul öň piri bolan, Nakşibendi tarikatyň piri bolan. Pirligem öz kakasyndan geçen. Çünkü aňrymyz pirdi diýe bizde şu tarikatda şuňarlardan atydan ogla geçirýärler bular käbirleri. Şey diýip maňa diýe atamdan pirlik geçdi diýe töweregimdäki adamlar wady okuwçylarym mat diýe. Ellemizde medreselerimiz bardy diýe. Emma näme bidgat görnüşde din tutýarlar, ýa-ni sopulan edýän ýalňyşlyklaryny edip ýörler. Soňandan diýe şu rabıta meselesinde men edýän işlemimiz barada, umumyny hususan rabıta barada içimde şüpheler dörep başlatdy diýe. Yani edýän işlemimiz näme derejede Kur'an we sünnete laýyk, sahabalaryň ýoluny laýyk diýip de içimde şu pikirler oýanyp başlatdy diýe. Ondan men gözläp başladım diye şu edilýän işlemden Kur'an we sünnetden delilini nerden gelip çykypdyr, nerden dörepdir diýip diýe. Şonda men hiç ýyl şoň aslyny tapmadım diye. Beter gözleşdirdim bolýan şu rabıta diýilýän zadyň hindileriň oturup yoga meňdeş bir hereketler edýärler. Şolardan alynanlygyny, soňradan islamlaşdyrylanlygyny goýa bir islam donuny burap şey musulmanlaryň arasyna yerleşdirilen zatdyny göz ýetirdim diýe. O şey diýip tövbe edipdir. Soň ol bidgat ýolundan taşlapdyr. Ferit Aydın. YouTube'da da öz ağzyndan eşitip bilersiňiz şu zatlary. Şu bennede şey diýip näme şu ýalňyşdan tövbe etdim, şu rabıtany gözläp başlamagym sebäp boldy diýip aýdýar. Ene musulmanlar näsede ýalňyşlygyny beýan etdik. Nämedigini öz pirleriniň ağzyndan beýan etdik. O şoň ýalňyşlygyny gene de şu bidgatçylaryň öz kabul edýän alimleriň kitaby bilen, sözü bilen, öz okuwçysynyň ağzyndan eşiten sözü bilen näsede näme musulmanlar eşitdirdik. Bizim işimiz yetirmek. Hidayet Allah'dan. Şu zatlara inanyp ýörün, pire gol bermeli, rabıta edip ýörün, hatmy hajagan edip ýörün. Başga da kan edýän zatlaryňyz bar, giri tarikada girenler bilýändir, bidgat zikirleriniz bar. Edýän işlerinizi Kur'an we sünnete göre delilini gözläň. Siziň edýän şu amallaryňyz sahabalar edipdirmi? Ebu Hanife edipdirmi rahimehullah, İmam Şafii, İmam Ahmed şu zatlar edipdirmi siziň edýän işlerinizi? Eger hakkı gözleseňiz Allah Taala hem sizden hem hakkı gorkadyr. Emma näme şu şeýdi ýaşap ýörseňiz, şu bidgatyň içinde Allah Taala şirk goşup hurafatyň içinde Allah saklasın. Soň gorkunç tövbe etmän ölseň. Bilmeýän doganlarymyza käbir soraýaňyz, nädip tanamaly, dogry ýollamy, ýalňyş ýollamy, bidgatçy diýäňiz bolýar. Musulman doganlar size bir
tanamaklaryň bir ýolunam öwretdigine eşitdiňiz. Şol bizde yurdumyzda Türkmenistanda bolsun, daşar ýurtda bolsun, pire gol bermeli, aýplan etmeli, tasawwuf, sofçuluk diýip görenlerden ýeka soray. Rabıta dogrymy, ýalňyşmy diýip soray. Eger jahil bolsa o bilmeýändir, oňa gurrun aýry. Eger şul öz ýollaryny öwrenip gören kişi bolsa, dogry diýdigi musulmanlygynyr bid'atçylygydyr, şondan serli sap bol. Hawa rabıta etmek dogry, ol bul bir şey diýip başlasa, şol adam bid'atçydyr. Haýsy bir ahunyň ähli sünnet mi, ähli bid'at mi biljek bolsaňyz, şo biziň ýurtlarymyzda bar da. Ahunaga rabıta näme diýendi? Rabıta diýilen zat dogrymy diýdi? Dogry diýse bil şol bid'atçy adam, şu ýalňyş düşünjede gezip boran adam. Goýanky diýişim ýalakka käbir zatlar halkyň öňünde ýürüýti açyklamaýarlar bular. Çünki näme? Gönç zatlardan halka düşünürseler, halk şüphelenjek, gepine kulak asjak kel. Ay, ýanky umum ahlaki gurrunlar, namaz, orada şoňa meňdeş umumrak gurrunlar edýärler. Emma ondan soň öz bir anamyna girenden soň, pirine gol berdirenden soň şey diýip ädim öz bid'atlaryny öwredip başlaýarlar. Buna da dikkat edin musulman doganlar. Ve yine gaýtalap aýdýan, musulman kişi din adyna edýän işini Kur'an we sünnetten delili bolmaly, selef-i salihinden, sahabalardan, tabiinlerden, etbaat tabiinlerden delili bolmaly.